Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Sürpriz hyzmaty dowam edýär. Täzilem ýetip gelýär. Ilki bilen tomoşa edýän mehriban tomoşaçylar ýetip gelýän täzil bayramy bilen hemmäňizi tüýsürekden gyzgyn mäherli gutlaýarys. Geljekki täzilimiz iň bir düşünli ýyllaryň biri bolmagyny tüýsüregimizden dilek edip, gowy dilekler ene ýagşy umytlar bilen sürpriz hyzmaty öz işine başlaýar. Edil häzirki wagtda daşary ýurtda okap ýören Gulwaýyň adyndan, Jümaguluň adyndan öz mehriban ejekesi, mehriban dogany Aýsultanyň bag toýuny gutlamak üçin Türkmenmaşy etrafyndan Aktepe etrafyna tarap ýola düşdük. Onda häzir toy gidip duran wagty toýuň iň bagtly pursatlaryna barıp goşulşarys we sowatlary goşurarys, ýolanan sowatlary dawaraly ýagdaýda goşurarys. Ajaýyp pursatlary meşhur Ceyhun Production ýazga geçirer. Toylar toylaşsın, mehriban ýaşlarymyz bagtly bolsunlar, hemmäniň döwletli ojagynda toy köp bolsun. Ene mehriban tomoşaçylar ýürüýte haýyşlary boýunça geldik. Bugünkü Aýsultan gyýdyň bagyt toýy, bagyt köşkü toý mekanyna dowam edýär. Onda içe gireliň, sowatlary goşuralyň. Hormatly mehmanlar, mehriban dogallar, toýmyzyň şu burdadyny mentede ýene-de bir aýratyn habary buýuşlatym gelýär. Toýmyzyň sebäpkary Aýsultan jüýmidi. Ähli mehriban dogallarymyzyň adyndan, mehriban garyndaşlarymyzyň adyndan ýürüýte Utlab, Qarastada baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde meşhur sürpriz grupatyň adyndan ýürüýte Utlab. Hormatly ýigitlerimiz, garaşalar, owadan sağlamyň atynda. Ulu hormat bilen biziň hormatly kärdeşimiz, hormatly alyp barjymyz Merdan Balbaşowyň başçylygynaky ähli ýigitlerimizi ulu hormat bilen toýda baramyza çagyrýar. Owadan sağlarymyz. Merdanjan, hoş gördük. Halifa sağ bolsun aýdýas. Janyň sağ bolsun. Assalamu alaykum mehriban dostlar. Ýylalyň mehriban halky. Agşamyň haýyrly bolsun. Ine ýa-ni halifa da belläp geçdi. Garaşdyk bak bir tarap Türkmenistan diyarımızda toylar toylaşýar. Ne bilen bugün ýürüýte Aýsultan doganymyzyň bag toýuny gutlap geldik. Kim adyndan gutlap gelenler siýaňyz. Häzir ilki bilen sizden bir etçe kaýşdym, bir el şarpyň güýçli, şonu aýtjakdyr. Naýdaýyn. Aýsultan dogan bugün sen bag toýuny gatnaşyp bilmeýän, daşary ýurtda okap ýören mehriban jigleriň adyndan, Gulwaýyň adyndan, Jümaguluň adyndan ýürüýte siziň bag toýuňyzy gutlap geldik. Bagtly boluň, bagtyar ýaşaň, durmuşyňyzam edil şuň kiňi diýaly owadan bolsun. Ene mehmanlar, Jümagul doganymyz bilen Gulwaýjan öz mehriban jigisini guwanlaryp, begenlerip ýürüýte sowgatlar ýollady. Bizem şolara aýratyn hormat tökmünde häzir uly şatlyk şagalyň güýçli şowhun bilen el şarpmalaryň astynda sowgatlary goşuralyň. Tadanlar, ajaýyp tadanlar bilen hemme mehmanlar el şarpy gollamagyny haýyş edýär. Owadan pursatlarda bu filmiň gahmanlary bilen birlikde sowgatlary goşurýar. Aýsultanyň ömrek düşäy. Tatna goýrak çagyrýar. İlki bilen owadan gülsemeller goşurýar. Güýçlük tortlary. Netibesini ýaz, bagtly bolun. Gulwaýyň Jümaguluň adyndan, mehriban jigleriniň adyndan damaran sebäplerini. Çok sağ olun.
Indi bağışlardan bir aydym ýerine ýetirip berse, şu hemme mihmanlar ene şu multfilmin gahrmanlary bilen bilelikde tanıt etmenizi haýyş edýäs. Näme toy mekanam çyralary söndürse, gelin joşup tanıt edelim. Halifa Dağol. Yakınlarım yanımda, Seyun gülüm alnımda. Arzularıma yettim, size minnettar mehribanlarım. Yakınlarım yanımda, Seyun gülüm alnımda. Arzularıma yettim, size minnettar mehribanlarım. Menin var arzulam hasıl bugün, siz yanımda bolsaňyz bakty menem. Dualar edýän düz için her gün, şükürler edýän Allah derdim menem. Gözlerim ulanır sizi görüp, yüreğim gülýä ýylgyr saýjym. Bir gün ýakakam bize garap, kalbim joşýa bakty menem. Yakınlarım yanımda, Seyun gülüm alnımda. Arzularıma yettim, size minnettar mehribanlarım. Yakınlarım yanımda, Seyun gülüm alnımda. Arzularıma yettim, size minnettar mehribanlarım. Mehribanlarım, arzularıma yettim, size minnettar mehribanlarım. Ine edi tomaşaşlar görüşüňiz ýaly Gulbay bilen Jümagulun adından goýgörlen sowgatlary Mehriban Doganyna Aýsultan gyýda gowşurdyk. Ondan hem edi tomaşaşlar hoşta bolan, saglykda ýaşaň, hemmäniň agzyr maşgalasynda şular ýaly toýlar köp bolsun.